Türkmenistanyň Mary vilayetinde bankomatlarda nagd pul ýetmezçiligi bilen bagly problemalar ýitileşýär. Galla hasylyny döwlet harmanyna tawşyran daýhanlar zähmet haklaryny nagdlaşdyryp bilmän kösenýär. Bu maglumatlar Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň vilayetlere sapar edip daýhanlaryň tawşyran hasyl üçin öz wagtyna hasaplaşygyny geçirilişi bilen gyzyklanmagynyň ýygyanyna gabat geldi. Mary vilayetinde döwlete buğday hasylyny tawşyran gallaçy daýhanlaryň bank kartlaryna zähmet haklary geçirilip başlandy. Daýhanlar vilayetyň ähli etraplarynyň Mary şäherine daňdan saat 3:00-da gelip banklaryň işiklerinde nowbat belleýärler. Sebäbi beýleki şäherçelerdäki we etraplardaky bankomatlarda nagd pul ýok. Gynandyrjy ýeri Mary şäheriniň bankomatlarynda da nagd pul ýok diýip gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçymyz 22-nji iýunda gürrüň berdi. Türkmenistanda Ahal, Lewap we Mary vilayetleriniň daýhanlary 5-nji iýunda Balkan we Daşoz vilayetleriniň gallaçylary bolsa 12-nji iýunda galla oragyna girişdiler. Ýurtda tawşyrylan hasyl üçin gallaçylar bilen hasaplaşyk işleri Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň ýerlerdäki bölümleri tarapyndan amala aşyrylýar. Aýdylmagyna görä şu günler mardaky bankomatlaryň işiginde her gün 100den gowrak adam üşýär. Olaryň aglabasy gallaçy daýhanlar bolsa-da, olaryň arasynda zähmet haklaryny, kömek pullaryny ençeme hepdeden bäri nagdlaşdyryp bilmeýän adamlar hem bar. Ýerden saat 8 töwereginde şäherdäki banklaryň birinde bankyň başlygy men diýip bir adam bankyň daşyna çykyp adamlara ýüzlendi. Ol adamlar biderek üşüp durmaň, bankda pul ýok, puluň haçan boljagyny aýdyp bilmeýär. Sebäbi özümden bilmeýäris. Size de düşünýärin, emma näme diýjegimi bilmeýärin. Ýöne bir zat etjek bolaýyn. Biziň bankymyza ondan mundan ýagny adamlar kredit töleglerini ýa-da şuňa meňdeş töleg geçseler, bankomada gün ortandan soň pul salarys. Emma ol pul 3 adama ýetjekmi ýa-da 5 adama ýetjekmi, onu aýdyp bilmeýärin diýip uly nowbaty dargatdy diýip habarçy aýtdy. Habarçy adamlaryň ýagdaýynyň gün-günden kynlaşýandygyna ünsü çekip, ozal gürlemäge gorkýan adamlaryň indi çydaman nowbatda duran ýerlerinde seslerini gataldyp, öz nägileliklerini gürrüň berýändigini, ýolbaşçylara söýgenýändigini aýdýar. Gara zähmet çekdik, der döktük, bilimiz agyrsa-da özümize seretmäne wagt tapman zähmet çekdik. Indi şol çeken zähmetimiz üçin pullarymyzy nagdlaşdyryp bilmeýäris. Berýimizi berip bilmän algydarlarymyzdan gaçyp ýörüs. Üstesine de hiç ýerde kartdan söwda edip bolmaýar. Algydaryma kartymy alyp gidäý diýsemem, kartyňy näme deýin diýär diýip bankomatyň öňünde nowbata duran gallaçy daýhanlaryň biri habarçymyza gürrüň berdi. Adatlyk radiosu ýokurda aýdylan ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň we Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň mardaky bölümlerinden kommentari alyp bilmedi.